Kerakçilikli yol hadisası diýinç güni 2 sagatlarda Türkmenbaşy we Aşgabat şäherleriniň arasynda bolupdyr. Adatlyň habarçylaryna hem çeşmelerine görä awtologda jemi 5 adam bolup, olardan diňe ikisi diýeri galypdyr. Çeşmeleriň maglumatlaryna görä yol kerakçiligi 3 sentýabrda sagat 10:30 töwerege Türkmenbaşy Aşgabat magistral ýolunyň 277-nji kilometrinde ýüze çykypdyr. Ula hadisasyna paýtagta barýan BMW kysymly awtolog sebäpkär bolup aşy ýokary tezlikde sürüp barýan sürüji bir pursatda ony dolandyrmagy başarmandyr. Yeňil ulagda jemi 5 adam bolup, olaryň 3-ü wakanyň ýüze çykan ýerine helak boldy. Sürüji we bir ýolagçy yeňil ýaralandy. Dip adatlyň habarçysy ýagdaýdan habarly çeşmä salgylanyp gurrun berdi. Habarçylaryň anyklanan käbir jekmejekliklerine görä polisiýa diýeri galan ulag eýesini soraga çekende ol öz transport erişdetini 160 km/sagat tezlikde sürenligini boyun alypdyr. Ýol kerakçyligini uçuran 2000-nji ýylda öndürilen BMW ulagynyň eski tekerlerini saklayan demir detalynyň döwlenligini anyklapdyr. Hadise bilen bagly jenaýat işi bolgurly. Ulagyň ekspertiz işleri tamamlanyp, enni adamlaryň ölümüne sebäpkär bolan sürüjüniň işine jenaýat we administrativ kodeksleriniň degişli maddalar esasyndaky günäsine sud tarapyndan seretler we ceza berler. Dip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Ulag eýesi öz husus awtologunda Türkmenbaşy we Aşgabat aralygynda ýolagçy gatnatmak bilen meşgul bolup gazanç edýärdi. Habarçylar bilen gürleşen polisiýa işgärleri Türkmenbaşy Aşgabat awtoýolunyň hiliniň beýleklerine garandy. Ganimet hasaplanýanlygyny we şol sebäpli awtologlaryň köpüsiniň tez sürýändiklerini belliýärler. Bu ýolda taksiler 160 we 200 km/sagat tezlikde ulag dolandyrýarlar. Gynansak-da her ayda azyndan bir sapar adam pidaly ýol hadisasy hasaba alynýar. Dip Balkan vilayetiniň ýol polisiýasynyň uly serjanty adyny agdamadlyk şerti bilen gurrun berdi. Şeýle-de habarçylar ýollarda radar we beýleki howpsuzlyk çäreleriniň ýetmezçiligi edýänligini, uly ýoluň etrapy we şäher merkezlerinden uzakda awariýa bolan ýagdaýynda tez kömegiň wagtynda baryp ýetişmeýänligini belliýärler. Türkmenistanda bolan bu soňky ýol hadisasy we ozalkylary barada polisiýa işgärleri habarçylarymyz bilen gürleşende anonim görnüşde maglumat berýärler. Azatlyk radiosynyň içeri işler ministrliginden resmi görnüşde kommentariýa almak finançyklaryň ençemeti netije bermedi. Türkmen resmileri ýurtda ýol kerakçylikleriniň bolýanlygyny asla agdamýarlar. Döwletiň dolu garamagyndaky habar beriş serişdeleri hem ýol hadisalary barada habar bermeýärler. Bu aralykda soňky aýlarda paýtagty vilayet merkezleri bilen baglaşdyrýan uly gara ýollarda adam pedaly ýol hadisalarynyň ençemeti ýüze çykdy.